الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين صدق الله مولانا العظيم Aziz gadyrly, hormatly, muhlis, mutedeyyin musulman biraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy islam we sireti Ebu Bekr Siddik razyýallahu taala anhunyň 26-lenji bahşy, 26-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul beýanymyzyň mowzu we ynwany Jihady Gazwaýy Ýemamada Sahabaýy kiramlar iki şehit boldular, gan dökdüler. Bil-ahyra şuhadalaryň şahadatynyň ganynyň berekedinden we gazylaryň beren gurbanlyklarynyň we zahmy bolmaklygynyň tekelif-u zahamatlaryny berdaşt etmekliginiň berekedinden feth-u nusrat-u kamýaplyk iki nesip boldy. Şolaryň içinde birnäçe has imtiýazatlary kesp eden jannisar, fidakar, wepadar sahabaýy kiramlar bardy ki, şolaryň wakyalary huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Kablan birnäçe sahabaýy kiramlaryňky beýan boldy. Hazreti Barra ibn Malik razyýallahu taala anhunyň şujaaty we şahadaty, Hazreti Wahşy ibn Harbyň şujaatu bahadarlygy, Abdurrahman ibn Abdullahi Awsynyň şujaatu, gaýratu, merdanalygy we şahadaty we Nesibe binti Kabi Ansaryýa razyýallahu taala anhanyň gaýratu, şahamatu, zahmy bolmaklygy öňki mejlisde huzurlaryňyzda beýan boldy. We şol Şuhadaýy Gazwa Ýemamada şehit bolan mumtaz şahsyýetleriň birisi Hazreti Sabit ibn Kaýs razyýallahu taala anhudy. Sabit ibn Kaýs razyýallahu taala anhu Ansar sahabalardandy we bularga Hatibi Ansar, belki Hatibi Resulullah sallallahu aleýhi we sellem diýip lakap berilýärdi. Ansar sahabalaryň we Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň hatibydy. Köp bir fasyh-u balyg, jüratmend-u bagaýrat, Başahamat jawandylar. Hazreti Sabyt ibn Kaýs razyýallahu taala anhu. Bularyň özi Gazwa-i Ýemamada köp ketdeken gaýrat-u şahamaty görkezdiler. Köp bela murtatlary, müşrikleri, kafyrlary katl edip jähenneme resid etdiler. Bil-ahyra bularyň özleri hem arzuwlaryna, maksad-u myratlaryna ýetişdi ki, bularyň ýegana arzuwsy Allah Tagaladan şehit bolmaklykdy. Sahabaýy kiramlar meýdany Karyzara baran pillesinde gusl edip, täze kärler geýip, iki rekat namazy hajat okyp, Allahtagaladan dil ýörtler ki, Perwerdigara, maňa jamy şahadat nesip etgin. Meniň bedenim Seniň ýoluňda parça-parça bolup, meniň bedenimdäki yssy-yssy ganlar Seniň ýoluňda, Seniň ryzalygyň üçin, Seniň diniň serbulentligi üçin dökülip, janym gurban bolup, ganym dökülip, bedenlerim parça-parça bolup, jamy şahadaty noş edip, Seniň ryzaýet-u hoşlugyňy kesp etsem diýip, Allah subhanahu we taaladan dili ýörtüler. Allah subhanahu we taala sahaba-i kiramlar ki has ökderäk ilhah edip, ýalbaryp, aglap, barha-barha şahadaty dilese Allah subhanahu we taala olarga şahadaty nesip etýärdi. Hazreti Sabit ibn Kaýs razyýallahu taala anhu hem Ol sahabalaryň jümlesindendi ki, Allah subhanahu we taaladan şahadaty arzuw etýärdiler, dileýärdiler her bir dualarynda, her bir namazyň yzyndan. Wakyan bularynyň özi hem arzuwlaryna ýetişip, fethu nusratu kamyýaplygy kesp edip, Islamyň baýragynyň piruz bolmaklygyna, serbulent bolmaklygyna sebäp bolup we özleri hem jamy şahadaty noş etdiler. Allah subhanahu we taala kabul etsin, makam-u mertebelerini belent etsin, amin diýiň bawazy bilen. Amma bularyň bazy has razlary bardy ki, ondan hiç kimiň habary ýokdy. Wagty ki fathu, nusratu kamyýaplyk musulmanlarga nesip boldy, uruş halas boldy, Duşmany yslam we murteddinler firar etdiler, gaçdylar. Meýdan haly boldy. Mujahidler, sahabaýy kiramlar zahmylary tadawi etmeklige we şehit bolanlary namazy jenaza okyp defn etmeklige şuru etdiler. Gije haýsy bir sahabanyň özi uklap ýatan pillasynda düýşünde Hazreti Sabit ibn Kaýs razyýallahu taala anhuny gördi. We bulardan sorady ki, Seniň halu ahwalyň närakam boldy? Bular aýtdylar ki, Allah subhanahu we taala meni maksadu muratlaryma ýetişdirdi. Meni arzuw we armanyma ýetişdirdi. Men jamy şahadaty noş edip, kamyýaplyga, maksad-u-myradyma ýetişdim. Mende hiç bir arman galmady dünýada diýdi. Amma meniň bir näçe nesihatym bar. Şuny sen gulagyňda saklagynyň we ertir turandan soň amaly icraat etginiň diýdi. Bir nesihatym şul ki mutawajjy boluň. Men şehit bolandan soň meniň endamymda bir gymatbaha zire bardy diýdi. Düýnegin men şehit boldum. Meniň endamymda bir gymatbaha zire bardy. Zire demir kala aýdylýar ki ony mujahidler uruşyň meýdanynda giýerler. Şol kymatbaha zira kalamy musulmanlaryň birisi alyp gitdi meniň endamymdan diýdi. Garaň, her wagtda, her zamanda zaiful iman, dünýaparast, malparast, maksadu hedefi dünýa, bu rakam neperler hem tapylamaly. Aýtdy ki, bir musulman, biziň öz sapymyzdaky adamlardan kaýsy birisi, men şehit bolandan soň meniň endamymdaky şol demir kälämi endamymdan çykaryp alyp gitdi diýdi. We onuň jaýy Urduganyň ahyr hissesinde diýdi. Leşgeriň haýmalarynyň ahyr hissesinde onuň jaýy bar. We haýmasynyň gapdalynda atyny daňyp goýandyr. We meniň şol demir zeramy bir daş ojagy bardyr, şol daş ojagyň üstüne goýup goýandyr diýdi. We ol zeranyň üstünden atynyň. Eýer we üzeňňilerini, atynyň esbaplaryny şonuň üstüne goýup goýandyr. Biziň emirimiz Halid ibn Welide meniň salamymy aýtgynyň, bada salam şul peýamy ýetişdirginiň, meniň şol zeramy şol neperden alyp, meniň waryslaryma ýetişdirsin diýdi. Bir peýam. Ikilenji peýam şul ki, wagty ki, Mantykaý Ýamamadan Medine-i Munawwerege barsaňyz diýdi. Emirül Mu'minin Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuga meniň peýamymy ýetişdiriň diýdi. Meniň salamymy we meniň peýamymy ýetişdiriň we oňa aýtgynyň diýdi. Sabyt ibn Kaýsyň pelança karzy bar eken bergisi. We pelança hem sermaýasy, daraýysy bar ekeni. We meniň şol sermaýa-u daraýymdan karzlarym mükemmel ada edilsin diýdi. Eger galsa waryslarym alsyn, galmasa, meniň üstümde bir adamyň bir rupiýa algysy galmasyn, ana bul meniň ikilenji wesýetim diýdi. Üçlenji wesýetim şul ki, meniň öýümde bir ajiza kenizim bardy, maňa köp ýagşy hyzmatlar etýärdi. Şol kenizim men tarapdan azat we şol kenizim barada hem meniň wesýetim ijra edilsin diýdi. Hazreti Sabyt ibn Kaýs razyýallahu taala anhu gije hem diwalynyň düýşünde şul wesýetleri beýan etdiler we olaryň özi gaýyp boldular. Bul hem diwaly oýandy. Oýanandan soň, Hazreti Sabyt ibn Kaýs razyýallahu taala anhuny düýşünde görüpdi ki, köp hopsurat, jennetiň baglarynda nihaýat hursand-u hoşluk bilen munuň özi wesýet edip otyr. Bularyň özi arzuw etdiler, Kaşki men hem hemdiwalym Sabyt ibn Kaýs bilen bile jamy şahadaty noş edip şehit bolsam. Men hem bul dünýäýi fanynyň gam-u dertlerinde, renj-u elemlerinde meşgul-u mesruf bolup, zindegi etmesemti diýip bularynyň özi arzuw etdiler, agladylar. Sabyt ibn Kaýs hemdiwalynyň hakyna doga etdiler. Bilahyra ertir namaz okulandan soň wagt bilen Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhunyň ýanyna bardy. We Sabyt ibn Kaýs razyýallahu taala anhunyň salam we peýamlaryny ýetişdirdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu birnäçe nefer iberdi, şol aýdylan nyşanany baryp görüň diýdi. Şol aýdylan nyşanany baryp gördüler, şol mantykada leşgergah urduganyň ahyr hissesinde iň ahyrky haýma, ki gapdalynda atam daňylan dur. Daş ojagyň üstünde Sabyt ibn Kaýs razyýallahu taala anhunyň demir käläsi, ziresi şol ojagyň üstünde dur ekeni. We üstünde şol alyp giden adamyň atynyň eýeri, üzeňňileri, Esbaplary, jullary dur ekeni. We muny alyp gaýtdylar. Amma Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu ol adamga hiç zat diýmedi. Welikin ol adamyň özi şunça bir şunça bir hijalat boldy, şunça bir ýüzgara boldy, şunça bir reswa boldy leşgeriň içinde ki eden jihatlaryny zaýa edip, beren gurbanlyklaryny zaýa edip, öz şehit bolan byraderiniň malyna, zeresine hyýanat edip, onuň özi bul dünýäde hem hyjalatu derbederlige we merdimiň ortasynda biabruý, bihaýsyýet bolmaklyga mubtala boldy we öz ahyretini hem elden berdi we Beren gurbanlygyny, eden jihadyny hem elden berdi. Hazreti Halid ibn Welid razyýallahu taala anhu Sabyt ibn Kaýs razyýallahu taala anhuň ziresini alyp keltirdiler we ony waryslaryna ýetişdirdi. We hemçünan ikilenji we üçlenji wesýeti hem ijra boldy. Medine-i Munawwara gelenden soň Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhuga Sabyt ibn Kaýs razyýallahu taala anhunyň salamlaryny we peýamlaryny ýetişdirdiler. Hazreti. Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu aglap haklaryna dua etdiler ki, Ansar sahabalaryň Muhammedur Rasulullah sallallahu aleýhi we sellemiň hatyby te, fidakary te, wefadary te, ki arzuw-armanyna ýetişip şehit bolupdyr, Allah Taala kabul etsin şehadatyny diýip we Hazreti Abu Bakr Siddik razyýallahu taala anhu karzlaryny onuň galan mallaryndan ada etdiler we ýetişmediklerini öz tarapyndan ada edip, munuň be-külli zimmesinden karzyny halas etdi. We munuň kenizeklerine hem waryslaryna aýtdylar ki, Ataňyzyň nesiheti ki, munuň şol ýahşy görer söwer kenizegi bar eken, şol baýat azat edilse. Bil-ahyra, Hazreti Sabit ibn Kaýs razyýallahu taala anhu maksad-u murada ýetişip, jamy şahadaty noş edip we bu dünýada hem birnäçe zeruratu hajatlary ki bar te, ony hem Allah subhanahu we taala düýşüniň tawassuty bilen we emirleriň tawassuty bilen icraat edildi. Ana bul te Hazreti Sabit ibn Kaýs razyýallahu taala anhunyň karnamasy Gazwa-i Ýamamada. We ýene bir şahsyýet Hazreti Zeýd ibn Hattab razyýallahu taala anhu. Hazreti Omar ibn Hattab razyýallahu taala anhunyň dogany bolýardy. Hazreti Omar ibn Hattab razyýallahu taala anhudan ýaş kiçidi. Amma bularyň özi Es-sabikunel awwalunlaryň jümlesindendi. Ibtidaý yslamda bularyň özi musulman bolante iman getirente. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen Gazweý Bedirden tutup tamamy gazawatlarda pygamberlerimiz bilen bile iştirak edente. Pygamberlerimiziň muhafyzy haslarynyň badigardy haslarynyň jümlesindente. Kadam be kadam pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen difa etýärtiler. We her-her gazawatlarda pygamberlerimiziň sagynda we çepinde tapylýardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemden himaýat etýärdiler. We şul eden yhlaslarynyň, muhabbetleriniň, fidakarlyklarynyň berekedinden Gazwe-i Ýemamada Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu muhajir sahabalaryň baýragyny Zeýd ibn Hattab razyýallahu taala anhuň eline berenti, Subhanallah diýiň bi awazy belent. Ta wagtyky şehit bolynça munuň elinden yslamyň baýragy alynmasyn. Baýragy yslamy Zeýd ibn Hattab razyýallahu taala anhuň eline beripdiler. We bular bir elinde yslamyň baýragy bardy, bir ellerinde şemşirleri bardy. Bir sufar mukabyl etýärdiler, sufar ýokdy. Çünki baýrak bolsa eliňde sufar tutdurmaýar. Bagaýry sufar, şunuň elindäki, sag elindäki gylyjy hem duşmanyň mukabylasyna munuň özi esbaby harpdy, aleý harpdy we hem duşmanyň şemşirlerine munuň özi sufardy. Şul gylyçlaryny hem sufar etýärdiler u hem şemşir etýärdiler. Bularynyň özi hem gaty jihad etdiler, mukawemet etdiler. Gurbanlyk berdiler. Bedenleriniň mutaaddet ýerlerinden zahmy boldy. Bil-ahyra bularyň özi Rijal ibn Anfawa diýen Museýlime Kezzabyň leşgerleriniň serdary bardy ki, ýarym leşgeriniň, 20 müň neperiň kumandany jeňe serdary şu Rijal ibn Anfawady ki, onuň Gaddarlygy, hyýanaty huzurlaryňyzda öňki mejlislerde beýan boldy ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ony öz tarapyndan namaýende edip goýbarsa, Ýamama baryp, galat habarlar aýdyp berip, Museýlimeý Kezzaby götergiläp goýbarypdy. Mansap üçin, çöki üçin. Muhammet sallallahu aleýhi we sellem, Muhammet seni öz nubuwatyna şerik etdi. Sen hem wakyýy barhak pygamber ekeniň. Men teýit etýärin, men Muhammet tarapdan ýarym memleketi saňa bermeklige wada alyp geldim diýip, mana şul galat gepleri Museýlimeý Kezzaba aýdyp berip, özi hem murtet boldy, dinden çykdy we Museýlimeý Kezzaby hem yslamyň, Kuranyň hylafyna barha sersah edip götergiläpdi. Museýlimeý Kezzap oňa şul jaýza beripdi ki, leşgeriň ýarymyna ony serdar-u kumandany jeň mukarrar edipdi. Ana bul murtadyň özi, hain-u zalymyň özi. Hazreti Zeýd ibn Hattab razyýallahu taala anhunyň şemşiriniň tawassuty bilen murdar bolup jähenneme resit boldy, halak boldy. Zeýd ibn Hattab razyýallahu taala anhu Allah subhanahu we taalanyň adyny belent etdiler, Allahu ekber, ki meniň elimden Museýlime-i Kezzabyň leşgeriniň ketdeken komandany, sypahsalary katyl boldy. Indi meniň ýegana arzuw we armanym jamy şahadaty noş etmeklik diýdi. Bil-ahyra Hazreti Zeýd ibn Hattab razyýallahu taala anhu hem şul meýdany Karyzarda şehit boldular. Hazreti Omar razyýallahu taala anhuga habar ýetişdi ki, siziň iniňiz Zeýd ibn Hattab jamy şahadaty noş etdi. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu agladylar. Haklaryna dua etdiler. We aýtdylar ki, Allah Taala meniň inimiň halyna rahm etsin. Meniň inim her halatda menden öňdeti diýdi. Her halatda menden öňdeti, amma iki sanak ketdeken nygmatda hassatan menden öňe düşenti diýdi. Birisi şol ki menden owal musulman boldy diýdi. Subhanallah diýin ba owazy bilen. Meniň inim menden owal musulman boldy. Ikilenji şol ki menden owal şehit boldy diýdi. Kaşki men owal şehit bolsam te. Kaşki men owal inimden musulman bolsam te. Lekin Allah subhanahu we taala öz izzet we şerafatyny her kime halasa nesip etýär. Inim her bir kurbanlykda, her bir fidakarlykda menden öňdete, hususan şul iki zatda menden öňe düşdi diýip agladylar. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu. Soň sahabalaryň kaýsy birisi öz dogany wafat edipdi. Bul doganynyň hakyna goşup munuň özi birnäçe aşarlary okydy. Hazreti Omar ibn Hattab razyýallahu anhu aglap aýtdylar ki, men hem seniň şekilde eger şyr bilýän bolsam te, menem doganym Zeýd ibn Hattabyň hakyna goşup şyr okyrtym diýdi. Amma ol sahabanyň özi aýtdy ki, eý Omar! Eger Meniň inim hem seniň iniň şekilli, seniň doganyň şekilli Allahnyň ýolunda gan döküp, Allahnyň ýolunda jan berip, jamy şahadaty noş edip dünýadan giden bolsady men onça perwa etmezdim diýdi. Hazreti Omar ibn Hattab razyýallahu anhu muny eşidip ýüreklerine azrak tesella hasyl boldy. Ki meniň inim dünýadan bihuda gitmäpdir. Meniň inim jamy şahadaty noş edip, Allahnyň dinini serbulend edip, Allahnyň dininiň baýragyny serbulend edip, jamy şahadat noş edip dünýadan gitdi diýip wakyan bul gepiň rast diýip ýüreklerine bir azyrak tesella hasyl boldy. We bul te Hazreti Zeýd ibn Hattab razyýallahu taala anhunyň karnamasy ki gazwa Ýemamada bular şehit boldular. We hamçyn Hazreti Abdullah ibn Suhaýl ibn Amr razyýallahu taala anhu. Bular hem şul gazwada şehit boldy. Sulh-i Hudaýbiýede Suhaýl ibn Amr moýsefit bolup gelipdi, bunuň atasy. Sulhnama ýazylyp duran pellesinde Abdullah ibn Suhaýlyň özi musulman bolup, owal musulmandy, emma zanjirlere daňylandy, bendidi. Munuň özi bendiden boşap, Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna özüni ýetirdi we aýtdy ki, Ýa Resulallah, maňa zalymlaryň, müşrikleriň, kafyrlaryň zulmundan nejat beriň! Maňa eýe boluň, maňa himaýat ediň! diýip Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna geldi. Emma häli sulhnama tekmil bolmanty we sulhnamada şul hem ýazylanty ki, kafirler tarapdan kaýsy bir biri musulman bolup, ki onuň özi gaçyp gelse musulmanlara goşulsa, ony wapas hawala etmeli, eger yzyndan neperler gelse, berilmeli. Bul bir hikmetden haly dälti, bul syratda huzurlaryňyzda batefsil beýan boldy. Suhaýl ibn Amr oglunyň ýakasyndan tutup süýräp öz sapyna tarap ötürdi we aýtdy ki, saňa ijaza ýok sen musulmanlaryň sapyna goşulsaň. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem tesella berdiler, aýtdylar ki, bizler şu bilen sulh edip otyrys, sen gamgyn we perişan bolmagynyň, Allah subhanahu we taala saňa bir raýy haly. nesip eder diýdi. Bil-ahyra bularyň özi ýene hem aglap, atasynyň yzyna düşüp, atasy muny zanjyrlara daňyp idekläp pes ýene Mekgeý Mükerremä alyp gidenti. Ana bul şahsyýetiň özi bil-ahyra bularynyň özi ýene hem bir ýol tapyp, wagt tapyp, pursat tapyp, bularynyň özi Bularyň kaýdu-bendinden azat bolup, bir azrak wagt Jiddanyň mantykasynda, şo ýerde ýaşap birnäçe sahabalar bilen bil-ahyra sulh halas bolandan soň, bularyň özi Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň ýanyna gelip we Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň safynda bularynyň özi fidakarlyk we jannysarlyk görkezip, kadam-ba-kadam Pygamber sallallahu aleýhi wesellemiň yzynda-te we bularynyň özi Gazwa-i Ýamamada Gaty gurbanlyk berdiler. Endamlarynyň köp ýerlerinden zahmy boldy we bularyň hatda tanyp bilmediler, şynasaýy edip bilmediler. Inagalary, kowumlary, garyndaşlary bil-ahyra bularyň kellelerinde bir alamat-u nyşanasy bardy. Şo ýeri görüp tanydylar ki, bul Abdullah ibni Suhaýl ibni Amr bolýar diýip. Emma ta ol wagta çenli Fethi Mekgeden soň Suhaýl ibn Amryň özi hem musulman bolandy. Atasy kowumlaryň ketdeken moýsefidi bolýardy, bul hem musulman bolandy. Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu taala anhu haja baran pillasynda Suhaýl ibn Amra duşan pillasynda Suhaýl ibn Amrga paýamy tasalliýet berdi. Seniň ogluň Gazwa-i Ýamamada şehit boldy, Allatagala şahadatyny kabul etsin diýip. Suhaýl ibn Amryň özi aýtdy ki, Beli, duaňyza amin diýeris, Allatagala şahadatyny kabul etsin, men hem Pygamber sallallahu aleýhi wesellemden eşitdim diýdi, mutawajjih boluň. Pygamber sallallahu aleýhi wesellemden eşitdim, Inneş-şehide leýeşfa'u li seb'ine min ahlihi. Bişek şehidiň özi, ki onuň özi wakyan yhlas bilen şehit bolan bolsa, 70 nefer öz kowumlaryndan, inagalaryndan şefaat edip, meýdany mahşerde oňa jähennemden nejat berip, jennete alyp gitmeli diýip pygamberlerimizden eşitdim we men umyt etýärin ki, şol 70 neferiň owalkysy oglumyň alynda kyýamat gün men bolaýadyryn diýip diýdi. Subhanallah diýiň, owazy belent. We bu Suhaýl ibn Amryň özi hem köp bir edermen moýsefitdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem wefat edenden soň, ähli Mekgäniň özi bazylar murtet bolup, dinden çykmaklyga köşüş etdiler. Emma Suhaýl ibn Amryň özi öz hamylaryny, öz inaga we kowumlaryny, garyndaşlaryny jemläp, bir ketdeken ijtima munakyt etdi. We munuň özi o ýerde bir hutba aýtdy, Yslamdan, Kurandan, Pygamberimizden himaýat edip, ahyrynda aýtdy ki, Eý ähli Mekge habardar boluň! Muhammedur Resulullah wefat etdi, emma onuň dini ta kyýamataça jary we sary bolup durmaly. Her kimiki Muhammet wefat etdi diýip eger dinden gaýtsa, men ta ahyr katreý hun onuň mukabylynda istadalyk edip, onuň gerdenini kesip, onuň kellesini bedenden juda ederin diýdi. Allahu Ekber diýiň we owazy belent. Na bul syýasaty eşidip ähli Mekgäniň hiç gaýsysy jürat edip bilmediler islamdan gaýtmaklyga, murtat bolmaklyga we islamyň mukabylynda durmaklyga. Ana şu rakam edermen moýsefitdi we munuň ogly hem şu rakam edermen ha munuň özi ketdeken şujaatmend we bagaýratdy. Bil ahyra gazwa Ýamamada jamy şahadaty noş edip özüniň kamýaplygyna atasynyň we tamamy kowumlarynyň kamýaplygyna sebäp boldy. Allah subhanehu we taala hemmelerimize bol Gazwe Ýemamadaky bolan wakyalardan, sahaba-i kiramlaryň karnamalaryndan, döken ganlaryndan we bularyň şehitlerinden we bularyň eden hyzmatlaryndan sabak we ibret alyp, hemmelerimizem özlerimizi diniň, Kuranyň hyzmatyna amada etmeklige, janymyz, ähli-awlatlarymyz, sermaýamyz, zindegimizi Kurandan, Islamdan, dinden difa etmeklik üçin masraf etmeklige hemmelerimize mezid towfik we hidaýat nesip etsin. Subhane rabbike rabbil izzati amma ýasifun we salamun alel murselin welhamdulillahi rabbil alemin bi rahmetike ýa erhamer rahimin.